Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem musulman doganlar, hemçenanki awal öz aramyzda da gürrüň boldy. Bu jelesede üýşdük ta ki jamaat-y tebligiň hakynda edilýän şobahatyň hakynda gürrüň edeýli. We bu jelesäniň we şu forumda muny film edip, gürrüň edip çykarylmaklyga sebäp bolan zat näme boldy? Muhterem musulman türkmen doganlaň biri Afganistandan bir nawar alyp geldi we zahyran şu nawar daş-töwerekde paýlanyp dur. Şahsy binamy Mufti Neman welaýaty Kunduz Afganistandan bir sürü şubuhaty jemaat tebligiň aleýhine irad etýär. Bu mütäessifana bu muhterem musulman doganyň istenady, ýagny jemaat tebliga şübhe salmaly bolupda, şoň hakynda bir süri iratlary almaly bolanda, mütäessifana bu muhterem suhanranyň istenady Arabystany Suudynyň ulamalarynyň ýazan kitaby. O kitabyň ady El-Kawlul Balig fit-Tahziri an Jamaat-it Tablig kim ýazypdyr? Şahsy binamy Mahmud bin Abdullahi Tuýjiri diýen adam ýazypdyr. Elbetde bu kitap Ulamaýy Arabystan Suudyň tarapyndan äwwelin kitaby däl ki aleýhi jemaat teblig ýazylan bolsun. Başga-da şuňa meňzeş näçe däne kitaplar bar. Fetawaý äimme ehli sünnet selefiýin fi fi jemaati teblig diýip bu-da şahsy binam Abdulaziz bin Ris Ris diýen adam şu kitaby ýazypdyr. Ýöne düşünmeli gürrüň şu arada şu ki, Arabystany Suudynyň ulamalarynyň ýazan kitabyny getirip-de meýar karar bermeklik, jamaat tebligi red etmeklige we ýa jamaat tebligiň hakynda şöbhe salmaklyga muny hiç bir akl-u fehmi derk kabul etmeýär. O näme diýip? Çünki bulary ki ulama bolup-da ara girip-de jamaat tebligiň hakynda kitap ýazypdyr, bular-a selefi meslek. Gaýry mukallet bular. Dört mezhebiň içindäki dört ymamyň usulyna görä istinbat eden akla. Bularda külle mezhep ýok. We bular özüne biz selefi diýip şu wahabi wahabi diýip aýdylýan gürrüň haýygatynda şul adamla osam gelip şol wahabi meslek ýa selefi meslek ýa gaýry mukallet meslek adamlaň Gelip öz usulyna görä aleýhi jemaat tebligiň hakynda kitap ýazmaklyk hop bir musellem zat ki olar jemaat tebligiň aleýhine kitap ýazarlar. O näme diýip? Çün jemaat tebligiň bonýady we esasy bula hanefi mezhebiň üstünden gurlan zat. Ko wagty selefili gaýry mukalletler gelip mezhebi kabul edenakla we jemaat tebligiň ulamalary we asly bonýady hanefi mezhebe görä gurugly we başgaky mezhepleriň üstünde gezip ýören adamlar bar. We hut ulamaýy jemaat teblig hemişe ulakan bir täkitleriniň biri her kim öz mezhebine paýbent bolmak durmaklyga tabşyrýarlar. Osam wagtyky bular gelip tebara hem bir mezhebe durmaklygy nauzubilla nagadar ýerde şirk diýip aýtýarlar, nagadar ýerde bedgat diýip aýtýarlar. Bulaň gelip aleýhi jemaat teblig kitap ýazmaklygy bir geň zat däl. Ikilenjiden-de Jemaat tebligiň ulamalary we banilary ki haýgatyn olar çyndan hanefi mezhep, olar tesewwufe kabul, sopçylygy kabul etýärler. Sopçylyk ki hakykat sopçylyk bolsun ýöne Kurana görä, sünnete görä. Beýet bir amal hut ahadysdan sabyt. Sopçylyk kabul etýän jemaat teblig hop bu bir musellem zat wagty şunýalak selefi meslekle we gaýry mukalletleri ki mezhebi kabul edenak Sopçylygy kabul edenak, gelip aleýhi jemaat teblig kitap ýazmaklygy bu bir geň zat däl ýani. Emma bu muhterem musulman doganyky welaýaty Afganistandan Benama Mufti Neman gelip-de jemaat tebligiň hakynda şübhe salma bolanda gelip şu gaýry mukalletlerden we selefilerden we wahhabi mesleklerden gelip De aleýhi jemaat teblig islal etmekligi bir beter bir gaty ýalňyş. Elbetde, ulamaýy Arabystany Suudi hemmesi wahabi meslek däl. Şu taýda dört mezhep hem bar. Hanefi-de bar, hemçinaniki Hanefi mezhebiň şu taýda öz medresesi bar. Medrese Sowletiýe diýe. Hanefi mezhebiň dersi bir şeýlden berilýär. Maliki-de bar, Hanbeli-de bar, Şafii-de bar. Elbetde, mütäessifana görülip duran zat şu Arabystanda Bi sureti umum fakat şitada şi ehli hadis diýip özlerine at goýupdyrlar şi. Gaýry mukallytlaryň şeýle tebligatlary başga jemaatlara görä beter bir göze kärräk görünýär. Hem çynanyňky haja giden adamlar şony kabul edýärler. We hem çynanyňky başgaky jemaatlara bir azadana tebligat etmeklige hem ejaza bermeýärler. O taýdan çünki biz elhamdülillah Jemaat tebligiň obasynda gezipýäs we biz jemaat tebligi özümiz gawy görýäs. O şo taýdan bu musulman dogan Afganistandan şu nawary getiripdi menden şuň hakynda sorady, şuň aýtýan kepleriniň hakynda Hafyz Ýolme şu näme diýersiň aýa şuň aýtýan kepleri ke bi biziň muhterem Suhanrany Kunduzymyz özüni Hanefi mezhep bilýär. We şuňa-da iddiasy bar ki, biz senet bilen kepleýäs. We hatda kefi ondan-da öwräk sürüp aýdypdyr ki, eger biz şerigatda bir halal bolup duran zady haram etsek, ýa haram bolup duran zady halal etsek, ýa bir dogryny egri diýip aýtsak, ýa egrini dogry diýip aýtsak, onda biz küllen dinden çykýas diýip aýtýar. Wagan şuň şu aýtýan kefi bir dogry gürrüň. We şu taýdan kişi-de özüni henefi mezhep bilip-de, biz senet bilen kepleýäs diýip aýtýar. Şo taýdan men şuny mynasyp bildim ki, Şu Hudaýyň bendesiniň aýtýan gürrüňlerini bölek-bölek, 23 bölek, 24 bölek ila 25 bölek edip biz şuny tike-tike şuň aýtýan keplerini öz filminden juda edip-de, inşallah şuň aýtýan keplerini şu öz usuly ki, özi şony öz gürrüňine tersim edipdir ki, Hanefi mezhep biz diýe, hop biz-de Hanefi mezhep we jemaat tebligi-de Hanefi mezhep we jemaat tebligiň bunýady we esasy Mowlana Ilyas rahmetullahi şoň banysy We Halil Ahmet Samhuri rahmetullahi şonuň piri murşady. Şularyň hemmesi ulamaý Hanefi mezhep. Ondan sonra-da biz iddia etmeklik ki biz senet bilen kepleýäs, hop biz hem şuny kabul etýäs ki aýdylýan kep baýat senet bilen bolmaly. Ýöne halan kepiň halan jüräň aýdyp, dosa çarta aýdyp-da barahym agzyndan gelen kepi aýdyp dursaň, Hä bu belli ki muny hiç bir elm-u dini diýanat we hiç bir akylly adam muny kabul etjek däl. Otam şu taýdan inşallah taala şu muhteremiň aýtýan keplerine biz bölek-bölek siziň huzuryňyza inşallah getireris we inşallah Allah taala towfik berse bölek-bölek şuň aýtýan kepleriniň hakynda jogap bermekçi. Onşa taýdan siz awwal Başdan şy muhterem musulman doganyň bir bölek aýtýan gürrüňini eşdiň we şy arasynda şy Hudaýyň bendesiniň aýtýan kepleriniň arasynda-da meň berjek towzihatyma gulak asyň we bidony tässup siz gulak asyň hiç bir arada birini ýamanlamak ýa birine tohmet urmak ýa biriniň aýdan kepini tässubyň ýüzünden ret etmek däl belki inälekem Hanefi mezhebiň kitaplary we bu-da Allah Tagalanyň pak kelamy We bi sagda solda duranda jemaat tebligiň kitaplary, eýni şulaň bonýady bilen inşallah men şu muhterem musulman doganyň aýtýan keplerine jogap bereýin. Umyt ki Allahy Mutaal biziň aramyzdaky galat fikrileri jemaat tebligiň hakynda we başgaky muşkulatlary aýrypda bizi bir ittihada barmaklygyny sebäp etsin. Bir bölegi gulak saýyl şu muhterem musulman doganyň aýtýan gürrüňlerinden.